Türkmenistan'ın mecbur insan zähmetinden peýdalanıp girişlen pawta möhüminiň fonuny ýurdun günbatar sebitlerine häkimetler gowuçy meýdanlaryndan ýitirim bolýan körekleriň açylmadyk gowuçy godalarynyň ýygyny çalýar. Bu barada Zatlyk radiosynyň habarçysy 13 sentýabrda sebitden maglumat berdi. Balkan welaýatyny häkimetleriň körekleri ýesewan işleriniň güýçlenmegi sebit ýol başlarynyň ýaňy ýakyna gowuçy meýdanlaryna sapar edip ekin meýdanlarynyň golaýyny ganar gaplaryň içinde uly möçberlerde açylmadyk gowuçy godalaryny tapmagynyň ýygyny gabat gelýär. Geçen hepdeniň anyny güni 8 sentýabrda welaýat häkiminiň orunmasary we Gyzlarbat etrawynyň häkimi Azady Geňeşligini, Goş Daýhan birleşigini hem de Zaw obasyna ýerleşýän gowuçy meýdanlaryna duýdansyz sapar edipdirler. Saparyň dowamyny häkimlik resmileri bir telekeçiniň gowuçy meýdanynyň golaýyny ganar gaplarda saklanýan ýarym tonu töweregi açylmadyk gowuçy godalarynyň üstünden barypdyrlar. Welaýat häkiminiň haýsy orunmasarynyň ýaňy ýakyna Gyzlarbatyň gowuçy meýdanlaryna sapar edenligi aýdyň näl. Ýöne etrapy şu ýylyň ýanwar aýyndan bäri Şöhrat Anymradow ýol başlyk edýär. Gowuçy sürüp ýetişdirýän kärençi daýhanlar we beýleki ýer eýeleri, şol sany daýhan hojalykları we telekeçiler açylmadyk köreklerden mali hökmüne peýdalanýan ekeni. Ýöne türkmen hökümet her ýylyň ýygym möhüminiň 580 000 hektar meýdany eklen pagtanyň ýeki hanasyny hem isrip etmezlik siýasatyny alyp barýar. We tomtuň ahyrky günlerinden başlap tägyş aýlaryna çenli kärençi daýhanlary, meýletin ýygymçylary, galyp bertede döwlet ýedara karhanalarynyň işgärlerini ýygym işlerine çekýärler. Sebit ýol başlarynyň ganar gaplarda tapylan gowuçy godalarynyň üstüne açmagynyň ýygyny ýerli polisiýa bölümleriniň işgärleri hem de Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň ýerli edarasynyň ofitserleri gowuçy ösdürip ýetişdirýän kärençi daýhanlary we telekeçileri gözegçilik astyna alypdyrlar. Habarçymyzyň öwrünen maglumatlaryna görä uly möçberlerde körek ogurlamakda guman edilýän ýerli telekeçiniň 14 hektarlyk pagty we buğday meýdanlary elinden alınıpdyr. Galyp berse-de ýerli kanun goraýjy edaralaryň geçiren barlyklarynyň netijesine telekeçiniň garajynyň ýene-de 3 tonu töwerek açylmadyk gowuçy godalarynyň ele salnanyny habar berilýär. 40 hektara golaý gowuçy we buğday meýdanlaryna ýetçilik ynanlan telekeçi 100 000 manat möçberine jerime tölemek bilen ýüzbeýiz bolýar. Azatlyk radiosyna telekeçiniň ad familiýasy bar, ýöne redaksiýa onuň şahsy maglumatlaryny agdamakdan saklanýar. Redaksiýa ýönkölýän aýyplamalar boýunça telekeçiniň özünden tesbir alyp bilmedi. Galyp berse-de Azatlyk radiosy Gyzlarbat etrawyna uly möçberlerde açylmadyk gowuçy godalarynyň ele salynmagy boýunça etrap häkimliginden hem de ýerli kanun goraýjy edaralardan kommentariýa alyp bilmedi. Bu wakanyň ýan ýerli häkimetler gowuçy ösdürip ýetişdirýän başga hojalyklaryň maliýet haklaryny we garajlaryny barlyk işlerini geçiripdirler. Polisiýa we mahkama ofitserleri barlyklarda video kameralary bilen hojalyklaryň maliýet haklaryny we garajlaryny ýadyk edipdirler. Efirde ady howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli Recep Taýmaz diýilip tutulýan Balkanly bir oba hojalyk hünärmeni Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda häkimetleriň güýçlendirýän barlyklaryny esasan pagta hasylynyň pes bolmagy bilen baglanşdyrdy. Şu ýyl gowuçanyň hasylynyň pes bolmagy derarly häkimlik näme etjegini bilenok. Welaýat häkim we orunmasarlary ýerli-ýerine owalara sapar edýär. Etrap häkimi tas her gün ýaly owalara aýlanýar. Daýhanlar ekrançylyk suwlaryny, mineral dökünlere we owa hojalyk tehnikalaryny mätäç galanyny gowuça ýygyk işleri dowam edýän pursatlaryny häkimlik resmiýetlerini görmäge zararlyk. Hasyl taýýar bolanyny depemizden aýrylanok. Diýip oba hojalyk hünärmeni aýtdy. Türkmenistanyň nobatdaky pagta ýygym möhümine resmi taýdan 9 sentýabrda girişildi. Ýöne ýurdun dürli sebitlerine häkimetler ýam awgustyň soňky hepdelerini pagta ýygymyna badyrlygy berdiler. Insan hukuklaryny goraýjy guramalar Türkmenistanyň hökümetiniň pagta önümçiligini mejburi zähmetden peýdalanmakda ýergideli tanqid edýärler. Türkmen medeniýeti pagtanyň ýygym işlerini esasan kombaýnlardan peýdalanýanyny öňe sürýär. Daşowda biometrik pasport almak ýa-da onuň möhletini uzaltmak isleýän raýatlaryň nowaty 2024-nji ýylyň iýulyna çenli uzady diýip garaşdyr neşir Türkmen News habar berýär. Neşiriň öz ýurdu içindäki çeşmelerine salgylanyp 12-nji sentýabrda çap eden maglumatyna görä ýagdaý aýdan aýa yaramazlaşýar. Türkmenistanyň döwlet migrasiýa gullugynyň Daşowdaky edarasynda biometrik pasport almak üçin indidiňe 2024-nji ýylyň iýul aýyna talon berilýär. Mundan beýlek biometrik pasportlar almak üçin öňküler ýaly 4-5 aý däldi, tas 1 ýyl garaşmaly bolýar.
Dip habarda aýdylýar. Maglumatda aşgabatda beýle uzy nowatlaryň ýokdugy bellenilip, eger migrasiýa gullugy islese, onda käbir işgärlerini paýtagtdan daşowda iýermek arkaly bu meseleni çözüp biljekdigi hem aýdylýar. Emma migrasiýa gullugynda beýle isle ýok ýaly bolup görünýär diýip Neşir Çeşmesiniň sözlerini titirleýär. Türkmenistanda raýatlar ýurtdan çykmagy we ýurda girmäge niýetlenen biometrik pasportlaryny almak ýa-da olaryň möhletini uzaltmak üçin Migrasiýa edarasynda nowbata durup ýürüýte talon almaly bolýarlar. Raýatlar bu talon esasynda resmi namalaryny tawşyryp bilýärler. Mundan soňra olar biometrik pasportlaryny ellerine almak üçin ýene adyndan 1-2 ay garaşmaly bolýarlar. Garaşdyr Neşir öz çeşmelerine salgylanyp ýurtda raýatlara biometrik pasportlary bermeň mukdarynyň bilkaslaýyn çäklendirilendигini aýdýar. Her bir vilayeta ayda 20-25'den köp resmi nama bermezlik tavsırıldı. Korumpirlenen migrasiýa gullugynyň işgärleri araçylaryň ulgamy arkaly pasportlaryň gysagly berilmegi üçin köp pul kazanýarlar. Dip Neşir belleýär. Adatlyk radiosu ýokurda beýan edilenler barada Sewitin migrasiýa edarasy bilen habarlaşyp kommentari alyp bilmedi. Türkmenistanyň raýatlarynyň biometrik pasportlary almakdaky kynçylyklary şu ýylyň fevral aýynyň ilkinji günlerinde peýda bolup başlady. Şonda migrasiýa gulluklary raýatlara may aýyna nowbat beripdiler. Iýulyň başynda bu nowbatlar öňümüzdäki ýylyň fevral aýyna çenli uzady. Bu wakalar ýurtda pandemiýa çäklendirmeler sebäpli ýatyrylan halkara uçar gatnawlarynyň gaýtadan dikeldilip başlanmagy bilen eklenç gözleginde daşary ýurtlara gitmek isleýän türkmenistanlaryň sanyny göz görtele köpelmegi bilen utgaşýar. Türkmenistanda ýakynda suw çiliminiň ýagny kalýanyň bekanun sowdasyny etmekde hökm edilen raýatlaryň howsarlary olaryň adalatsız tutsak edilip aýyplama bildirilendigini aýdýarlar. Olar bu ýagdaýlary häkimetlere ýetirip howsarlarynyň tutsaklykdan boşadylmagyna çağırş edýärler. Adatlyk radiosynyň Mari welaýatyndaky habarçysy suw çiliminiň guralynyň we şiresiniň bekanun sowdasyny etmekde aýyplanyp iýun aýynda tutsak edilen raýatlaryň şol sanda ýaş bäbekli eneleriň sarlarının bir näçesi bilen söhbetdeş boldy. Iýunyň başyna polisiýa işgärler duýdansyz gapymyzda kakyp hojalygymyzdaky suw çiliminiň guralyny we onuň şiirlerini, şol sany 3 görnüş balyny, kömür we falgaýaly zatlary alyp gitdiler we gelinimi tutsak etdiler. Dip marly bir ýaşaýjy anonimlik şertinde gurrun berdi. Söhbetdeşlerimizin sözlerine göre şol döwürde polisiýa işgärleri ençeme hojalygy reýt geçirip suw çiliminiň bekanun sowdasyny etmekde ençeme raýaty tutsak etdiler. Olaryň her biri degişlikde azyndan 2 ýyl türme tutsaklygyna hökm edildi. Adatlykda bu raýatlaryň şahsiýeti barada maglumatlar bolsa-da howpsuzlyk aladalar sebäpli olary köpçülige ýetirmekden saklanýar. Şonda suw çilimi bilen bagly raýatlaryň bir näçesi telewiziýada Watan habarlary gepleşiginde görkezildi diýip marly ýaşaýjy aýtdy. Ýatlatsak söhbetdeşlerimiziň gurruny edýän wakasy 7-nji iýunda bolupdy. Şonda Türkmenistanyň döwlet eýetçiligindäki telewiziýasy sosial torlarda suw çilimli ýagny kalýanly suratlaryny paýlaşan adamlaryň öz-özlerini ýazarýan towaly çykyşlaryny görkezipdi. Döwlet serhedinäki gözegçilik geçiriş nokatlaryna guralan çäreleriň netijeleri, döwletimiziň çägine bekanun ýollar bilen getirilen we ele salynan önümler baradaky maglumatlar beýan edildi. Habar berilişýäli hukuk bozulmalaryny eden raýatlara milli kanunçylyga laýyklykda degişli çäreler görüldi. Dilip resmi metbuatda aýdyldy. Ýöne gurrun edilen hukuk bozulmalar, olaryň anyk haçan we nirede amal edilendigi, raýatlary takyk nähili çäreleriň görülendigi barada jekmejek maglumat berilmedi. Tutsak edilenleriň howsarlary suw çiliminiň guralyny we şiresini wakadan sanlyja gün ozal bazarlardan açaçan satyn alandyklaryny, onuň gadagandygy barada hem hiç bir ýerde bildirişiň ýa-da kanunçylygyň ýokdugyny aýdyp häkimetleriň bu çäresini adalatsızlyk häsiýetlendirýärler. Kalyan balyny biz hojalykda öndüremzok ahirin. Biz bazardan satyn alyp, soň owamyzda satýardyk. Biziň munyň gadagan bolanyndan da habarymyz ýok. Ilki habardar etmän ýa-da duýduruş bermän, duýdansyz gadagan diýip türme basyşlaryna biz haýran diýip marly başga bir ýaşaýjy aýtdy. Söhbetdeşlerimiz öz ýakynlarynyň türmeden boşadylmagyny haýyş edip, döwlet emeldarlaryna şol sanda prezidente azyndan 2 gedek hat ýazandyklaryny hem gurrun berdiler. Biz soňky hatymyzda 27 sentýabrda beleniljek garaşylyk güni münasibetde geçiriljek güne geçişlikde howsarlarymyzyň azatlygy goýuberilmegini haýyş etdik. Biz galan ömrümizde
Inni ruhsat berseler-de bu sowdadan daşda durjakdygymyzy inandyrmaga çalışdyk. Diýip marly ýaşaýjy aýtdy. Azatlygyň bu ýagdaýlar barada Sewitin polisiýa müdürliginden we prokuraturasyndan kommentari almak synanşyklary başa barmady. Türkmenistanyň kanunçylygynda suw çiliminiň guralanyň we şiresiniň ulanýyşyny ýa-da sowdasyny düzgünleşdirýän namalar göze ilmeýär. Ýöne türkmen häkimetleri şu ýylyň iýun aýynyň başynda bu çilimiň sowdasyny we ulanýyşyna gözegçiligi güýçlendirdiler. Ýurtda sosial ulgamlarda, hususan da Instagramda kalyanly suratlary paýlaşylan ýaşlar polisiýa tarapyndan köpçülikligiň soragy çekildi. Mundan başga da şol döwürde ýurdun sowda tekçelerinden birdenkä elektron çilimler hem ýitirim boldy. Türkmenistanyň häkimetleri bu çärelerini 2025-nji ýyla çendi ýurdu temmäkiden azat etmek uğrundaky tagllalary bilen düşündirýärler. Ýöne azatlygyň ýurdun kanun goraýjy edaralarynyň birindäki ynamdar çeşmesi muny döwlet monopoliýasyna öwrilen çilim sowdasynyň gowşamagy bilen baglanşdyrýar. Elektron we kalyan çilimini aradan aýryp çilimiň sowdasyny güýçlendirjek bolýarlar diýip çeşmämiz bellidi. Azatlyk bular barada ýurdun sowda we daşary ykdysady Aragatnaşyklar ministrliginden, şeýle-de içeri işler ministrliginden kommentari alyp bilmedi.